Ine yan toyda Mekan Atayf bilen Ýagşy Bagşow 3 täzir güni çykýar diýip söz berdik. Ol Mekan toýsawdy gaýtdy diýinjali. Ýaşyn injal bilen. Be kelle döwýän, o 1,5 mil ber kelle döwýän. Be 3 tane bagşy gerek ha. Diňe sunnaty bilen näl, şu häsiýeti, aljaklygy, değişmän kabul edişi, adam şoň trenddaligi, şoň çykýança kän wagtda 2 aýym şoňa çeýlim bir reyting düşmänjik durmagy himme taraplaryň bolmaly we insanda da şol razymy o tarapdan. Şoň ýeti öpükler ýadan ha. Kaýdy başlatyp üçin gylykly. Onuň men seni çakırmay. Работаем. Yaxşı şobra. Sağ ol Jim. Balaydım terden asıp koyalım. Hapak verip durun alamadı. Dur. Terden şov ile. Kıdırgül babayma bilen. Bu şovun ilkinci kıdırgülün iyiydi kâdın orada. Hiç il ütküş tatıyor diye aydım sağ dışı boyumuz kıp. Şu. Öyle biz de dersem ökülüm. Sağ ol. Я что, продакшн? Работаем. Свет от верно, не ты просто. Театр по. Конечно, работаем. Aşıklara hemden bolan geceler Boynumuza girler Yar bilen yare Oların penazı bolan geceler. Salamu aleyküm mehriban dostlar. Nirden yatmalı ho yaşı yatamlık. Täzeliň uğruna netip bolsa täze gowy toy aýdymlar gelýär, gowy klipler gelýär, gowy täze aýdymlar inşallah. Netip bolsa ýakynna dinlejilerimiz begenler inşallah. Ha o Ýagşy Bagşow arada da aýtsak netip bolsa şoňam uğruna, şoňam bir ütdeşik täzelik gözleginde inşallah 3-nji hasam gyzykly bolar diýip ümid edýär. Bilginler uğrayanın, nişeyle uğrayanın. Mi ammo näçin berýändir rubrika original fanatlar bilen dowam edýär. Aylar Singer. Oui. Özüňize gelýänler Bilginler uğrayanın, nişeyle uğrayanın. Mi amor, ijik fanga bo. Sen fanadyňyzdan täze aýdymyň şowlaryny dilep uğradylar güllerden. Спасибо. Kabul edin pazarsyz. Emmele salamu aleyküm. Şu täze açılan bir Ullukan Kaşam restoran, Göktepe restoranı, Göktepe iline toyda bolduk. Hiç restoran var, reklam etmek gerek. Yani hakikaten hem gowy goňumyza ýarady. İçinde aýdym aýtmak priýatny, hemme zat obsluživaniýalar, zatlar türkmençälikler. Doğrudan urlan. Ine fadan istenlik ýerden gelýär. Aýlan görnä. Şu aýdymyň sözi bu dogry eşdirip otur. Käbir restoranlarda ýangma. Ha ýangma ýa käbir restoran. Ha men diýjek bolýandan käbir restoranlarda diňe bir uzunluğuna seredýärler. Bu ýerde hakyky akustika da seredilen aýdym aýtmaga da priýatny. Gyna gary der bolup çykdym şu wagt dogry aýdym. Bu diýjek bolýan Göktepe restoranyň yüzü ha o yüzü hem de bize berde hiç pul çolap ya reklam etdiýän ýok. Yani hakikaten doğru da aýdýan aýdymçylar gelir şuay inşallah toylar köp bolsun Allah'tan toy bolar. Toylara gelende de gowy komentarlar öýe hakikaten hem aýdym aýtmana da çykyş etmäge de konfetme her üçün denesdi to. Akçın. Hem ähli atlary ustatdan bular ýaly bakalmak diýip bu bakaş şoňşynym
Üstüne vardı o diye. o canı sağ olsun. O köprak gelir inşallah ne dip Köprak olur. çağırdık. Bugün toyda sonra var aynı işte adam gitmer var ne dip oldu. Sağ olun canı sağ olsun. Kutlu oldu. Oo, Ahmet Şah, şayet önümlerim. Bir uzmanlar yakın. Hem Gresya'da Türkmen turlarının 5 tane altın medal ile Türkmen tane geldi. Bunun için de Oğuşat Medra'da var. Hem de yeniş aranan Türkmenlerimizi Tüysürümüzden, Ahmet Şah adından, öyle adımdan. Tüysürümüzden kutlayan bütün Türkmen halkının yeniş büyük. Yaşım tuğumuzu ağlatmanı, patırdattığına berekeller. Türkmen turun öğü. Bilgin size mıdam yeniş karışyar. Türkmen turun öğü. Pervanların mekanı Türkmenistan. Doğru mu? Aman galet, you will know.